Aksa mesjidi barada bilmeli zadymyz, namaz parz bolanda başda musulmanlar namaz kylanlarynda ýüzüni Käbä dälde Kudüse, ýagny Aksa mesjidine dogry öwrüp kylýardylar. Ýagny musulman doganlar, Aksa mesjidi biziň musulmanlaryň ilkinji kyblasy. Buny nirden bilýäs? Delilimiz Buhary we Muslim hadys kitaplarynda sahaba Bara radiyallahu anh aýdýar, Salleýna ma'an nabiyyi sallallahu aleýhi we sellem nahwa beýtil makdis sittete aşara aw seb'ate aşara şahran diýýär. Diýýär, Bara radiyallahu anh Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen namazda diýýär, ýüzümizi Kudüse, Beýtul Makdise öwrüp diýýär, Hawa, 16 ýa-da 17 aý namaz kyldyk diýýär. Soňra diýýär, ýüzümizi Käbä tarapa öwürdik diýip aýdýar. Ýene-de musulman doganlar, e, Mesjidi Aksaň fazyletlerinden bilýäňiz, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ömründe hem pygamberimiz üçin hem hem musulmanlar üçin möhüm wakalaryň biri Isra we Miraç wakasy. Biziň hadys kitaplarymyzda Sahyh hadyslarda habar berilýär. Isra barada Kur'an Kerimde geçýär, ýaňky okan aýatymda. Allah Teala pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Burak diýilýän, hawa, eşekden uly gatyrdan kiçi jandar bilen Mekgeden alyp Kudüse, ýagny Aksa getirýär. Şoňa Isra diýilýär, gije ýöreýşi. Şoň üçin Isra we Miraç diýýär. Isra diýmek, gije ýöreýşi diýmek. Pygamberimiz ýaňky Burak diýilýän, hawa, eşekden uly, gatyrdan kiçi jandar bilen Käbeden niräk getirilýär? Aksa getirilýär. Ondan soňra Aksada iki rekat namaz kylandan soňra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagala öz gatyna ýedi gögüň üstüne göterilýär. Aksadan ýokaryk göterilme bölegine-de näme diýilýär? Mi'raç diýilýär. Şonuň üçin şu waka Isra we Mi'raç wakasy diýip aýdylýar. We Isra ýaňky diýşim ýalakka Kuran bilen sabit, Mi'raç wakasam sahyh hadyslar bilen sabit, sahyh hadyslar bilen habar berlen. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ömründe bolup geçen uly wakalardan biri we Isra we Miraç gijesinde musulman doganlar käbir wakalar bolup geçýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem pygamberler bilen görüşýär göklerde. We iň möhüm zatlaryň biri musulman doganlar şu wagt kylýan 5 wagt namazymyz Isra we Miraç gijesinde parz edilýär. Bilýäňiz yslamyň namazdan başga buýruklaryny Allah Taala ýerde buýurýar, ýerde parz edýär. We Jibril, Jebrail aleýhissalamyň üsti bilen wahyý edýär Allah Taala. Emma namaza gezek galanda musulman doganlar Allah Taala Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz dergahyna göterip, ýedi gögüň üstünde Jibrilsiz, Jebrail aleýhissalamsyz namazy göni pygamberimiziň özüne tabşyrýar, göni özüne parz edýär. We iň möhüm ýeri musulman doganlar namazyň ähmiýetlidigine, namazyň möhüm ybadatdygyna serediň. Allah Teala namazy başda parz eden 50 wagtyna parz edýär. Emma ondan soňra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýalbaryp Allah Tealadan dileýär, ümmetine agyr bolmasyn diýip soňra 5 wagtyna düşürilýär. Ine şu wagt şu biziň okap ýören 5 wagt namazy musulman doganlar Allah Tealanyň gatynda ýedi gögüň üstünde Isra we Miraç gijesinde parz edilýär. We iň üns bermeli ýeri musulman doganlar Allah Teala islese Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem göni Käbeden öz dergahyna götürmäge-de kadyr. Ýa-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gidende Käbeden Mesjidül Aksa getirilip, ol ýerden göge göterilip, emma gaýdanda ýene-de göni Käbä getirilmäge Allah Teala Pygamberimizi getirmäge kadyr. Emma Allah Teala näme diýýär? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ilki Mekke'den Aksa getir diýýär, ol ýerden öz dergahyna göterilýär. Ýene gaýdanda-da şol hilek bolýar. Öň Aksa gelýär, soň Käbä gaýdýar. Ine şu nämäni görkezýär musulman doganlar? Aksa mesjidiniň Kudüs şäheriniň mübarek ýerdigini, gadyrynyň derejesiniň beter uludygyny görkezýär musulman doganlar.